Esselamu aleyküm ey vatandaşlar, ey dilleşler. Şu videonu gıynatam kompüterim yanımda bolmagyna täýäpli. Häzir bir mınt men şunu bir göreýin. Gapdal durmaýar, gün durmaýar. Gapdal duran eken. Vatandaşlar, şu videonu mecburi ýagdaýda çekip oturuyorum. Yani bir de şular ýaly videolary etmäge mecbur edýän şu videonun adından belli bolşy ýaly jurnalist Allamurat Rahimov diýip bir illeşimiň. Yani illeşimden diýmege ýam ýalňyş bolýar. Çünki ol Kanadanyň watandaşy. Özü häzirlikçe Çekiýada, Pragada ýaşaýar. Size kısaça bir düşündürüş bermekçi. Video gatyp etmejek bolup elimden geleni etmekçi. Videonu dolu soňuna çenli görüň watandaşlar. Meniň häzirki aýtjak zatlarym, delillerim size ören maglumatlar, güýçlü maglumatlar. Aslında bir video çekip onu yüklemegem istedim ýöne şular ýalyk nemeleri başardığımdan gönýäýlimde etmek dogry hasaplaýanna. Çünkü biz jurnalist Allamurat Rahim ýaly 10 wedek bolup kesip täzeden gepläp olur ýaly başaramdyk biz. Şu görnüşimiz nähili bolsa o ýalňyşam gepleýän bolsak, dogry gepleýän bolsak gönü efirde aýýas biz. Bizim şuna çendim, gönefir tecrübemizden köp. İlki bilen size bir daha aýtmakçy vatandaşlar. Näme aýtmakçy? Bizim hemmeňizden bir kelläňizde bir soraw bardyr. Näme üçin jurnalist Allamurat Rahim bilen araňyz soňuşdy, araňyza bir soňukluk girdi? Näme sebäp boldy? Onu men gysgaça aýdaýyn. Biziň aramyzda giren ýeketäk soňukluk olum Allamurat Rahimowyň geosiýasy düşünjesi. Şondan başka hiç zatlar vatandaşlar. Düne çenli Allamurat Rahimov bilen biz biliýänem bolsak, efirlerinde bile aýdan çykyşlarymız baram bolsa, şonuň hemmesem watanymyz üçin, halkymyz üçin bähbitli bolar diýilen umyt bilen ýörep biläjek adamlarymyzy ýanymyza alyp şolar bilen bile ýöräli. Şolaryň derdi bir, biziňem derdimiz bir diýip biz kiçoğunluk bilen elimizden gelen yardım berip gezdik-de. Aslına teresen biz häziram Türkmenistanyň watandaşy, häziram Türkmenistanyň halky. Elbette bular 2 ýyl bäri, 3 ýyl bäri görünýär ekranlarda. Jurnalist Allamurat Rahimow men mesal üçin 2020-nji ýyldan bäri tanýan. Onu öňe tanamam. Naýtjak zatlarym aýdyn. Geosiýasy tema, ýani daşky gorşaw bolan syýasy düşünjelerdäki düşünşmezlikler. Olam naha şuna çenli görüp gelýänsiňiz. Geosiýasy temalarda gün watary Ýewropany tankitleýiji ýöne oňa derek moňa garamazdan Rossiýa barada da agyny açman gelen bir özüni jurnalist diýip görün. Ýöne meniň gözümde jurnalist däl ol. Propagandist meniň gözümde. Meniň gözümde özü çeýinde aktivistem bolasy gelýänler ýöne jurnalistik dersiniň içinde özüni gizlejek bolýar. Indi men size bir daha aýtmakçy watandaşlar. Dünkü tema boýunça häzir biziň bu dawamyz öňden bäri gelýär watandaşlar. Men olu size häzir deliller bilen görkezmekçi. Deliller bilenem size, sesleri bilenem dinletmekçi. Biziň bu geosiýasy baradaky düşünjelerimiz meniň hatta Dubaýda ilkinji tanşan günümden bäri dowam edip gelýär. Olam şol wagtdan Rossiýany maltaýjy, şonuň ýalňyşlary ýok ýaly gürrüňler edýärdi. O wagt hatta Rossiýa Ukraina urşam ýokdy. Rossiýa şu wagt Ukraina çoluş edenden şondan soňam dowam edip gidip otur. Gün watary Ýewropany hammana günäkärläp, oňa derek Rossiýa tarapam hiç zat agyna maç bilmeýän ady iki sany kaviçkanyň içinde jurnalist.
İlki bilen şu öz efirine çıkış eden temalar barada men size delilleyin, yalanlarını subut edecek-de. Näme dünkü çıkışında vatandaşlar size burada aýtmakçy. Diýen zady häkimiýet resmileriniň diýe çağalaryny Afrika sürgün etmek barada ses berilişip geçirip diýe şo barada karar edenleriň haýsy topardygyny aýtman onu bize çyrşak geçip gitdi-de. Ýani bir tarapdan Amraly Garawumlynyň eýdidi, beýdidi, şeýdidi diýen ýa sözlerini hatta screenshotlaryny görkezmek derejesine çenli pes elip, bir gapdalanam halk behbitli hakykatdan hem tutuş halka gazyklandyr ýani işlerde şu ýalňyş karar alan halkyň sesi topar, iklim plan topardygyny aýtman, aýdy bilmän geçip gitdi. Gapdalan ýaşyrynyp bilen geçip gidýär. Olara gedip gelse. Oho, tutuş halkymyzy gazyklandyr ýan temada näme üçin olaň adyny aýdy bilemok birinji bilene. Halkyň sesiniň toparynyň edenligini aýtman, onu sen gelýäňdäni bize ýükleýän. Şonom, şular ýalňyşlyklaryň aýtma, lämşik biz. Şular ýalatlarym diýme, lämşik biz diýmem, onon bize ýükleýän. Biz şunu için haçan, Allah'ım Rahim, haçan biz şunu için şol atlar aýtma, lälidik biz. Şunu için haçan diýdik. Ýekece suwutnaman görkezip, hatta bizim özümizden tankit etdik o toparyň, o Türkmenistanyň içindäki bu jüýet iş ýerleriniň çağalaryna çenli Afrika sürgün etmeli ýaly sözüni biz aýtdykmy şunu çenli? Biz gaýtam şolaryň tankit edip gezdik. Inni Murad abi nämemiş o adyny tutup psikologa görünýärmişin. Olam gidýärde bizim üstümizde şo jagaş temany hamana şo jagaş temaň üstünden biz tutuş başga zatlarym aýtdyram dok diýip ýaplap otýur. Bir sanjak sevişme üçin bahana gözläp gördü tagam bu. Çünkü men häzir size seslerinden dinletjek watandaşlar. Allah'ım Rahim seslerini sizem dinlän. Birinjiden men Allah'ım Rahim jurnalist hasaplanmak watandaşlar. Kim näme diýse şonu diýsin. Onuň 11-nji munduny aýdyna sözüne seredin watandaşlar. Şu meseleler agdamal däl diýipmiş köp aktivistler. Bizim aktivistler diýipmiş. Birinjiden iklim falan topar şuň üçin özlerini aktivist diýem hasaplanap. Sen birinjiden aktivist diýsen, esasan hem şu wagt bizim şol ýaş blogerlerimiz, aktivistlerimiz protestlere, mitinglere gatnaşanlar ýada düşýär. Hemme kiňem ýadyna şolar düşýär. Birinjiden iklim falaryň aktivistligi barada hiç kimin gören yerimiz ýok. Meýdanda göreşen ýerine ýa ýene bir adetden olar aktivistem diýenok özlerini. Inni agdamal läl diýen ýerimiz ýok. Birinjiden. Şo temany özümizde magladyk üstesine. Ol birinji ýalany. 11-nji munduň 10 sekundyny watandaşlar görüp bilersiňiz. Onu biziň aktivistlerimiz agdamal däl diýipmiş. Sudet yalançy. Yalan nomer 1. İkinci, adamlara ýarlyk takmak töhmeti. Nämemiş biz onu Türkmenistanyň agenti diýipdir. Biz onu agent diýýärmişiz. Olum ýarlyk bolýarmyş. Inni aýtjak bolýan zatlaryna da bizem ýalňyşam diýip bilemiz okmuş. Bolýar. Eger biz ýarlyk takkan bolsak. 2021-nji ýylyň 5-nji oktýabryna watandaşlar, şurada da görüp bilersiňiz. 5-nji oktýabrda ol maňa bir video uratdy. Olam gün watar birlikmi ýa-da diktatorlyk diýilen çykyşy wady watandaşlar, ýadyňyza düşýän bolsa. Şol wagtyň bolanda şu videomu gördänim öz pikir garaşlaryny aýtmaňa diýipdi. Menem Allah'ım Rahim diýdim. Siz diýdim wakalary objektiwni sereden zok diýdim. Subjektiwni seredýäňiz diýdim. Özüňizden bilen zok hatda şonu diýdim. Men ol videoňuzy gördüm diýdim. Näme üçin onu Putin Gazagystanyň prezidentine siýasatyny özüne bagly alyp barmajak bolsa, Ukraina ýaly dostluk bolmasa her zat bolup biler diýip aýdanla siz hem şu zatlar objektiwni durup agzaňyz. Dogrymy şonuň sözleri aýtmakda hukuky barmy? Gazagystan öz kararlaryny erkin almak hukuky bolan döwlet dälmi? Onda näme üçin
Ugraja edýär. Bulentek ekrana çıkanlara çıkmadyk nähil sözleri bardyr. Ýapyk kapylaryň aňarsynda. Siz pikirleniň. Türkmenistana da edýändir. Etmese de eýem Türkmenistan hem düşünýär şu sözlerden özüni timarlaýar. Siz jurnalist däl agan bagyşlaň bolýan, Solowyov ýaly subýektiwni seredýän propagandistlik edýäňiz diýdim. Onuň birem görýäs, halkym samsyk däl, intelligentli adamlarym görýändir diýdim. Siz welin özüňiz akylly, beýlekler samsyk hasaplajak bolýaňyz, tupoy diýmek bilen birem öz ýanymyzdan size diýär ekranlardan aýtmasagam. Vatandaşlar seredin, men şular ýalyk objektiwni tankitler edemde maňa tupoy diýip yüzlenýär. Maňa tupoy diýip yüzlenýär. Seredin vatandaşlar. Men birinjim şo başlaýar, sesini dinleden şu taýda. Şunu ne şoňa? Näme üçin? Diýär demokratiýany öpdirmeler. Sen siz wara şu tupoýlar. Şular ýaly oýunlara düşünýäňiz. Siz ýene daşky oýunjy we seredýäňiz. Daşky oýnalýan oýunyň wara daşky oýunjyklaryny seredýäňiz. Onlar hem tupoýlar üçin niýetlenen. Ol oýunjyklary nämeden wara? O beşi ýaly gurama döretmeli. Regulýarny ýygnajyklar geçirýän bolmaly. Adam hukuklary hakynda Seredin vatandaşlar, şu taýda da bir de tupoy diýip, yani şunun hiç ýerine vatandaşlar, şundan ýoň meniň hiç ýerine şuňa tupoy ýa ýene bir zat diýip söýgen ýerim ýok vatandaşlar. Bul geldi dänim tupoy diýip başlady. Menem oňa jogap berdim. Seredin. Size orslar demokratiya getirir diýem, dok bolmanam. Ýöne siz orslar gollamak bilen getirmejegini bilmem, gollaýaňyz. Bize gerek dämi orslar siktir eta bolmanam, bize gerek o demokratiya. Ýöne şu orslar täsir berýär diýen, bolmanam orslar getirir diýenmi diýen. Sen orslara ýykylýan. Bize getirjek adamlara ýykylsak bu dämi? Çünki sen Türkmenistanyň eşitlikini bilýän, ütköşük bir goşuny ýok. Awa güýçli ykdysady taýdan, ýaraly taýdan güýçli döwletler agaly edesi gelýär, onu bilýän. Eji döwletleri diýmek. Öz başdaga sen hereket edip bilen ok. Yani näme diýär? Hindistanyň tapylmaýan masasy bolsaň hiç edip bilen ok. Sen diýmek, Erdogan keyfine Turan birle urjak bolup görmüş. Häzir orslar ýykylyp gyra geçse, Hytaýlar ýerini aljak, Hytaý bu safar bir de agaly geçecek. Hytaýlar bolmasa Ýewropa etjek, soň Amerika etjek, garady etjekler her kim. Onu bilýän. Onuň sen näçe demokratiýa haýsy getirir diýip sorýar. Orslar getirirmi? Ýykylsaňam. Ya Hytaýlar getirirmi? Ya Iranlar getirirmi? Ya Amerika mı? Ya haýsy döwlet getirir? Şoň üçin edilýär azda känne. Şu orslar şuňa çenli öňem Sowet Soýuzy diýip bir wady. Şonu täzen diketjek bolýanyny jurna uskamaýdyk gitdi. Awa. Siz bilýär meni orsun tarapyn tut. Ýa Hudaý wa seni men wara halkyňa garşysynda bolýar şu pikiriň bilen. Halkyň garşysynda dursun o seni öýdem aktivistlere garşy çykyp edýän. O bir sähel bir gep desen daýna YouTube'da wara. Bir zatlar diýişmekden gaýtmasyn. Ýalan söýdüm. Siz Seredin vatandaşlar. Ha şunu 5-nji oktýabrda diýipdir. 5-nji oktýabrda 2021-nji ýylda başdan 22-nji ýylda geçen ýylda, geçen oktýabrda diýipdir. Sähel bir zat diýsem YouTube'a çykyp sen diýdim başlarsyň diýdim, mene diýişim ýalam geldi. Çykyp başlady. Özüm Russiýanyň tarapyny çalmak maksady bilenmi ýa-da bilemok oňa şu taraplardan bir tanak buyruk berilýärmi ýa-da şu tarapdan tölenýärmi bilemok, özüniň näme iş edýäninden bilemok. Azatlykda işläne bol. Inni öz watan üçin görüşýän aktivistleri garşysyna alyp, öz watan üçin görüşýän aktivistler garşysyna alyp, şu geosyýasy tema üçin bizleri ha watandaşlar nähilek näme sokotýar. Ha şu şeýle ol ilki aktivistler öz arasyny çöp atjak boldy watandaşlar. Bolmady, başary bilmedi. Inni halky biziň garşymyza alyp, halky biziň üstümizde kuşkurjak bolýar. Hani meňem arkamda halk wa, menem gollaýanlar wa, o sözler amma watandaşlar menne. Diýen sözlerini dinleseňiz watandaşlar serine 9 minutluk video näme urutjak. Ýok, kaýdanlarymyň informasyony ýolun ýa dinlemäň, Seredin. Nesliňe biçimde anajyk bolsa diktatörlük bar. Anajyk däl, köprek bar. Size de şu gurulmada hoşça gaýjak sözler aýtsam kim görüm dok. Häzir men seň ganynda taňa göre oýnanyman başarýan ben. Ýöne men häzir şol oýunyň aladasynda däl. Oýnanymak barada mesele ýok. Wagty gelende Amerikada oýnanýar, Ýewropada oýnanýar, Russiýada da. Haýsy güýçli döwletler bar bolsa. Ýöne oýnanyp ýeňi bilen ok. Netijede sen güýçle ýeňi bilýän. Mesela şu Turan birle ýa-da bir birleşiň içinde oturmak bilen. Hani o wagty bundan bilýänsiň. Biriniň ady 5 ýa-da 6 bolsa şonuň 5-den 6-sanda onu wadi diýip tende bilen ok. Näme? Garad vatandaşlar bu taýda birden diskussiýa geçirildi. Inni men şo wagt häzir o sesinem dinledeýin. Men şol wagt gel Zoom'a diýdim vatandaşlar.
Gel duma diýdim. Näme üçin geleňok diýdim. Ondan başaramyn haseredin watandaşlar, herdin. Ýöne aýak aldygyna link urajak, herdin ha. Şoň baram gün watary Ýewropany tankitleýi videolar da şoň baram. Ýekece de Russiýanyň ýalňyşyny aýdýan videolar ýok. Barsam gün wataryň ýalňyşlary Ýewropanyň ýalňyşlary. Amma maňa welin gün wataryň Ýewropada gyzykly däl. Ey gün wataryň adwokaty dälmen maňa aýdýan ony. Gün watar bilen Ýewropanyň derdi bilen men dertlenemok, men barynja öz watanym gyzykly. Maňa öz ýurdum gyzykly. Meniň ýurdum düzelen gerekki. Şo ýurda da Gazagystanyň mysalyny görkezdim ýan ýakynly bolan wakany. Hatda Gazagistan bilen geplänni onam aýtdym. Oho, şu diýdim Russiýa meselesi boýunça diýdim. Şu daş dogruny demokratiýa getirip gelenok. Düşün bir da. Şu sen gidýändanym şoň ýalňyşlar köpräk aç. Biz gün watankine maç diýär. Ýöne Russiýanyň köpräk aç, Russiýada da has köpräk ýalňyşlyklar bar diýär. Birine maçana ok watandaşlar. Gören näsiňiz ýekejeň adam şuňa çen Russiýanyň ýalňyşyny aýdyp oturanyny, ýekejege Russiýa barada çykyş edip oturanyny görmersiňiz. Gördüňizmi watandaşlar? Näme üçin bu tarapda 100 sany ýalňyşlyk barka, bu tarapda 10 sany ýalňyşlygy görýärdiňiz? Bize gyzykly däl bu tarapdan görsün. Ýöne o tarapyň ýalňyş has köpkä. Üstesine de men näme üçin Russiýanyň diýen watandaşlar? Russiýa biziň regionumyzda täsirli döwlet. Biziň demokratiýa bolmamyzyň öňünde päskel döwlet. Russiýa döwleti. Bize şo gyzykly, meniň watanym gyzykly ho. Maňa men Russiýanyň geosiýasy sebäpler diýen bolup meniň ömrümi näme diktatorlyk bilen geçirmelim biziň ýurdumyz. Ömrümizde biz kösenip gelmelim şeydip. Men şutaýdan ýene bir çağırış edýän Allahym Rahim, saňa näçe gedek men çağırış etdim şo wagtdan, geldiň, gelmediň. Ha men saňa ýene diňledin şo sesi. Demokratiýanyň. Maňa diň konkretni çökketek, gelecekli planjy bol, bu maçça sonum gelýän gitmişler. Demokratiýanyň diňe YouTube'da çykyş etmek diýip hasaplaýanmy? Demokratiýa diňe şondan baratmy? Ýani YouTube'da çykyş edip ýa-da telewizionyada çykyş etsem şo demokratiýa bolýarmy? Asen näme üçin çağırýan stola gel oturup gepleşeli, ýa-da gelip bilen onu. Nigizin diktator bolýar da gelýär da gelen ok. Gördüňiz. Soňra maňa diýen sen diktator diýen. Bir karar bersene bir zada, men diktatorym ýa başga da atmaý. Gelýände gelen o sen. İlk özüňe serip gaýrat etdi aýnada. Ondan men sana diýenim, sen demokratiýany isleýän, halka garşy görüşýän diýen. Näme üçin? Çünki Putin'in şol sen men adam seýäbi körügi şol bolýar. Sen bir götüň weraýa mara barsa on götüň weraýa firlerde YouTube'da. Mesele ýok. Adamlar düşünýär. Bu halk Allah bilmesin. Putin ýörenýänler hem Russiýanyň hökümetiniň rejiminiň dagamy isleýänler gatykän. Halk bilen problemamyz ýok ýöne. Sen wara manipulasiýa edýän. Halk bilen işimiz ýok. Halk bilen kimiň işi bolsun ay? Halk näme bolmagy? Halkdyr da eýlet tursaň beýlet gidýär, beýlet tursaň beýlet gidýär. Esas rejim şolar direktorýan. Ýöňün tel bir kere şoňa çyksaňda şoňa gepledim kan. Ay halkyny da garşy çykýan näme şolara golleýär. Ýok. Menen bir sanki edýän olsam beýleki şoň garşy daşy golladym däl. Sen onun şoňa ýalňyş hasaplaýan. Muny golleýän soň zaş muny ýörenýän. Muny ýörenýän soň zaş muny gorýan. Ben şoňa hasaplaýan. Hemmesinde de men diýen Amerikanyň ýalňyşlary bar, Russiýanyň ýalňyşlary bar. Ýöne Amerikanyň ýalňyşlary 10 3 bolsa, Amerikan Russiýanyň 10 7 10 8 ýalňyş. Men şonu görkezjek bolýan sana. Senem gelýände meniň gollamaýan tarapymdan tutan bolýan. Ay Amerikan ştaýdy şeýle, ha beýle. Meniň şota gollamaýan ýerimden tutan bolýan. Ay ýene sen obýektiwni seredýärem. Ok, emme ýokurdan seret mu manalanda. Näme üçin adamlar onu Amerikaga gidýär ýaşamany diýen o soraga jogap berem. Näme üçin Russiýa öz çağrıdan şo taýda okutýar diýen ona jogap berem. Gün watary ýenäni. Bilim ma şo taýda diýmek, ada kene söz adaply wa. Beýdip öz aramyzda sen maňa men saňa bir aýdanyň bilen hiç taýyp görnok. Senem meni ködülem ok, menem seni ködülem ok. Ýer şo taýda ondan beýlikle hem ýa-da şoň ýarlaýan. Şolama öz kelleti var, şolama. Oturumlar biziň toparymyzda oturumlar öz kelleti bilen geldi şo ýere. Anjen Allah'ın nemetçek bol, dün Ahmet Rahmanov gelýär daşka wagt. Näme diýär? Men diýen. Eger diýen gün watar döwletler erbet bolsa, Russiýanyň baýlarym gidip şo taýlardan jaý satyn almazdy, şo taýlar göçmezdi, bilim diýip şo taýlar gitmezdiler. Etmediler şonu diýen. Bolýa, sen geýsiýasat, sen düşünjen, sen pikirin. Pikirine hormat goýan. Gel efire. Çağırış edýän. Beýleki aktivistlaryň adyna adak geçdim. Olaram gelsin. Senin geýsiýasy düşünjäň bilen aktivistleriň geýsiýasy düşünjesini gel gönýäýlymda sen bilen diskussiýa geçireli. Men öňe näçe edek çağırypdyryn. Ha oktýabrda men seni çağırypdyryn, şo adam gelmänsiň. Gel diskussiýa edeli stollo diýip. Efirinde näme urlaýan? Şu atlar aýtmak bolanok. Şu etdiň bolanok diýip gurlaýan. Yalançy. Yalanyňam yalançysy sen. Ha tutnama ha. Men sen haçandan ber çağıryp duryn sen dumu. Gel gönýäýlym açyk adam.
Gönü çatalyzundan çağıralı seni 25 adam bolulu, 30 adam bolulu, işte 10 adam bolulu tapal diyor. Senin bilen geosiyasi temada çağırış edýän. Gel, oturulu gepleşeli. Sen Amerikanyň bilen, sen Ýewropanyň bilen dowam et, Russiýanyň bilen dowam et tapal ýok. Maňa watanym gydykly. Meniň watanyma täsir edýänem edil häzir Russiýa bolup dur. Ýa-ni ýakynda Putin, Gurbanguly Berdimuhammedow stratejik partner diýip döşüne medal lakdy. Onu Gurbangulyň edýän işem dogry bolýar. Onu dogry bolýar. Çünkü stratejik partner Russiýa näme diýse şonu edip otur. A sen näme üçin onu watany demokratlaşmagyna görüşip görüň? Eger demokratlaşmany isleýän bolsaň, hakykatdanam o Putin waka bolmajagyny görüp dursuň. Daşdowruny demokratiýany getiren owan ha. Ukraina näde otur? Gazawystan bir zat diýse onu näme diýip ugraja edip otur. Şo waka gelmejegini görüp oturdyň, bulamaýdy. Eger diýe Amerika diýe nemetçek bolsa diýe seni meni ulanor diýe. Oho, men Amerika ulanor diýip men näme diktatorlukda ýaşamalmy biz? Biziň türkmen halky, ýa biziň halky sesini çykarman ýaşamalmy? Ömrüniň soňunda maňlaýmyzda şo ýazylygyň biziň. Yalançyňam yalançy sen, Allah'ım. Men sen haçana näme çağırıp gördüňmi? Haçana näme efirlere gel gepleşeli, diskussiýa edelik gör. Bir ýerdegem gelmediň namart. Gelip meni maňa näme diýen? Geplemek bolunokmuş şolun çatyna diýen. Şu atlary aýtsaňa gün we tarap gowy da aýtmaly. Bolmasa da agzyň ýumup otur diýip. Suud et. Nirde diýdik şonu ýazat. Nirde diýdik şonu ýazat. Şuna çenni biziň derdimiz gün we taram däl, Ýewropada däl, onuň adwokatlygym däl biziňki. Biziň derdimiz biziň watanymyzda täsir edip oturan Russiýanyň ýalňyşlaryny sen köpüräk aýt, aýdy bilýän bolsaň diýdik. Açyňda seredin YouTube kanalyna şunun videolaryny bir sanak Üniversite net wayna diýilen adamyny Moskwaň göbeğini tutup akitdilerden bastılara. Üniversite net wayna ýok, uruş bolmasyn diýip eline şunýaly kagaz durdyna şeýdip durdy. Şonu akitdiler bastılar. Şonu aýtdymy jurnalist Allah Murat Rahimow? Nirden sen jurnalist bolýan sen, eger sen iki tarapa deň seredi bilmeýän bolsaň. Şunu için sen bileniň biteniň gün watar Ýewropa, gün watar Ýewropa. Gün watar Ýewropa saňa sığınma berdi. Özüňem Russiýanyň üstü bilen gaýtdyň sen. Russiýa Moskwaň üstüne gaýtdyň, Birleşen Milletler Guramasy kömek etdi sana. Birleşen Milletler Guramasy seni Kanada döwletine migrasiýa etdirdi. Şo wagt aeroportdan göýörmejek bolup Russiýanyň nimeleri migrasiýon iş ýerleri seni kösänliginden gurrun berdiň amaňa. Näme üçin şundan soň ýene gelibem Russiýada bar hiç aýdy bilen gopdanym. Sana duýu berip, çörek berip, seni şu diktator rejimden gorap, sen şu taýda iýdir biçir taklap, senin ha binamız, senin ha iýen duýuňy nanyňa saçyp oturan sen. Maňa diýen gaýtam, hawa sen maňa kömek edensiň belki, men Türkiýeden gaýdamda bildimmi kömek edensiň belki. Sag bol, hökman gaýtaran onyňy. Hökman gaýtaran häzir gün meniň nirde ýatjagym belli däl, nirde işlejegim belli däl, dokumentlerim düzgün bolmasyň. Ha, elimde dokument bar. Birinciden biz Ýewropanyň tarapynda däl. Ýewropanyň tarapynda däl biz. Ýewropany biz protest etmedik eger şonu ýaly bolsak. Warşawada. 2 ýerde 3 ýerde protest etdik biz. Eger bilmeýän bolsaň. Baryp şol migrasiýon slujbanyň öňüne edip gaýtdyk biz. Onuň OBS öňüne edip gaýtdyk biz. Eger biz gün watara Ýewropa tarapy biz ýykylýan adam bolsadyk. Kenýaly haramly adalara söwmegem az aslında söwmeg. Meniň bar derdim Türkmenistan, meniň bar derdim watanım. Meniň bar derdim şol, şondan başga zat däl. Sen näme edip oturýarsyň? Yalan ýalňyş propagandalaryň bilen, manipulasiýalaryň bilen dämemiş elimizde häkimiýet ýetse, metwot söz azatlygyna açyk diskussiýa ýol bermejekmiş biz. Elimizde häkimiýetde birinciden biziň derdimiz häkimiýet däl. Biziň derdimiz tak şunu bir aýralyň diýär biz. Şunu bir aýralyň diýär. Onuň aňarsyn men tak absolutna planlama. Onuň aňarda planla da ýok. Men hatta şu diktaturan ýykylmagyndan soňky näme oýnalýan o taýda men hiç ýerinde de ýok. Men şoňa çenli men. Onuň aňarda men eger men prezident ýalak bolsam men gidip diskodaky videolarmy ýa-da içip oturan, ara içip oturan videolarmy çykarmam. Ya sakkally videolar çykarmam. Men prezidentlige daraşgar däl çünki men olar ýa derdimem ýok.
Men watan üçin, halk üçin çykdym, dogruları aýtmak üçin çykdym. A sen näme diýip oturýarsyň? Demokratiýa diýip aktivistleriň arasyna çöp atjak boldum. Bolmady inni halka arkaňa salyp demokratiýa diýen bolup dagatjak bolup oturýarsyň. Şu wagtky bolan wakalardan iň köp kim begenýär? Diktatura begenýär. Diktaturan peýdasyna üstümizden güldürip oturýarsyň şeýdip. Sen sebäpli çykyp elbetde bizem şu wagtlar ondan çykyp aýtmaly bolýar, seniň ýalňyşlaryňy aýtmaly bolýar, seniň ýalançylygyňy aýtmaly bolýar. Başga bir ýerde diýär, Murat Gurbanowyň geçiren saýlawlary üçin niýe agent diýdiler diýär. Şonu diýe aýtma diýdiler diýär. Biz şuna çenni Murat Gurbanowyň geçiren Telegramda geçiren saýlawlaryny men lişne özüm senden haýyş etdim. Bolýa Allah'ım rahat diýdim. Hökman näl şu wagt şonu diýdim, tankyd edip oturmak diýdim. Bir de häzir az birlik gerek diýdim. Bir de häzir bir-birimizin aýbyny açyp ýa ýene göredi oturmak gerek gäl diýdim. Şu barandan soň şol prezident boljak bolup duran şonuň aladasam ýok şolar ýaly diýdim. Sen diýdim bir azajyk bir tamakin et diýdim şu bolýan zatlary diýdim. Näme üçin men aýtmalýar? Men teronu dinlemedin, çykdyň aýtdyň efirlerde. Kim seni saklady? Kim sen elini saklaýardy? Şunu için haýsy zada aýtjak bolduň da aýdy bilmedin sen. Agzymy ýumdurjak bolýarlar. Söz atlym kesjek bolýarlar. Senmi o söz atlym kestirjek? Senmi jırlawk sagat ýaly pastiýana da hemme zada marasynda bara sen aýyn bolmasa derrew video çykarýan saňa bir sen psikologa gitdiýse de ýem turady. Hawo sen psikologa gitmeli sen Allah'ım rahat rahim. Sen psikologa gitmeli. Näme üçin bilýärmi? Çünki sen kelläňi gün watara bolan bir ýigrenç döretdir. Olum sen aslında sen şu gün watar kömek etmese sen ya Russiýa türmesinde oturmaly ýa-da Türkmenistanyň türmesinde oturmaly sen. Şu wada sen eger senin şu diýen adamdan elinde galsaň, sen şolaryň elinde galan bolsaň türmede oturmalyň sen şu wada sen. Seni halas etdiler. Ondan soň bir diýalak watandaşlar gelip sığınma talep edýär. Inha seret şu taýda näme ýazdy? Inha şu taýda. Admovo diýip ýazdy. Meniň sığınmama atga adam geldi. Eger men şu gün wataryň adam bolýan bolsam, ýa gün watar biziň hojaýynymyz diýip hasaplaýan bolsam, sen aýdyşyň ýaly. Bize näme şu atga berýärler onu? Inha. Ödem. Elime aýyň 9-na, geçen aýyň 9-na aldım şunu men. Geçen aýyň 9-na elime aldım şunu. Inha. Ine eşitmedik gawasy eşitdim. Biziň sığınmamyza atga adam geldi. Sığınmamyza. Yani men Ýewropaň men hojaýynym, Ýewropam näme üçin maňa atga berýärler? Eger sen aýdyşyň ýaly gün watary Ýewropan men aşyk bolýan olarum men ekleýän bolsa üniversite biziň dokumentimiz ama däl ta kenidi için dokumentimiz ama ýok. Itde san var, itde ýok. Köşedäki itde şoň dokumenti var, ýöne biziň dokumentimiz ama ýok. Şolar ýalyda görüşip görse, senem çykýan şolar ýalyk çykýan adamlary halkyň gözünde hamana diktatormuş, barandan soň näme çekmiş. Erkek bolsaň gel Dumodanym çık karşymyza. Çık, saňa çağırş edýän, wyzyp berýän çykan ok. Öňüm näçe gezek etdim men. Hiç ne de gelen ok. Diýen sözlerini vatandaşlar men size aýra tinem toňundan dinlederim. Diýen sözlerini. Ina ýene de finansiwy bloger Veikko Korhonen iz goroda Aula, Finlandiýa, şakirował Facebook, когда разместили эту статью дип ýene agresiýa России, они таковы половина Европы için. Maň uğru diýen zatlaryň ha. Diňe şol. Ondan bu taýlarda vatandaşlar kän zat diýen ha. Senin imstadda yalan söýleýän Dubayda kalym. Üstüne aýdym şu pikirim dedim, senem şu pikirim dedim diýende. Dubayda kalan bu watar barada Amerika barada men şu pikirim dedim üýtden ok ýöne Dubayda kalan sen ýetat eten dawa. Men häzir buyuruşlaryň eger bilýän bolsaň Dubayda kalan sen bilen geýsiýasatda gidişipdik. Şu wada pikirime gawat gelmedi. Eni de mitkömet bolsa diýmek men sen o diýişiň ýaly propagandistan gepindiň näp ýa-ýene göredi. Şu Dubayda kamam şuň bilen telefonu gürleşimde 1,5 saat mi ýa 2 saat mi ýadyma çonok geosiýasy temalarda düşünüp bilmänlik. Ýöne biz bilýäs Türkmenistanyň hojaýyny, Türkmenistanyň baş hojaýyny Putin öz arkasyndaky howlucuklar diýip hasaplaýar. Ina oň öýüş taý bolsa arkasyndaky howlucuklarym Türkmenistan, Özbegistan, Kazakystan, Kyrgyzstan,
Hawa Çeçenistan şuların hemmesini öz howlujuklary ýaly görýär. Şoň üçin bolan hiç dem öz garaşdyrlyklaryny aly bilen oklar. Hiç dem aly bilen ok. Aha, ýa-ni ýakynda şu Gazagstanyň beren jogabynyň soňam dostluk bolmasa her zat bolup biler. Ukraina ýaly diýbem. Rossiýa jogap berdi Gazagstana. Ukraina ýaly bolup bilersiň diýip. Gel diskussiýa gel. Erkek bolsaň gel. Gel bilýän bolsaň. Ne diýe biram sırtı arasa adam tankitden gorkmayan bolsa näme üçin? Yani diýen zady sırtı diýe arasa adam diýe tankitden gorkmaýar diýe. Şo söz edil jik Allah'ım Rahim saňa degişli şol. Sırtynda eger bir nemäň ýok bolsa näme üçin sen duuma gelip bilen ok? Näme üçin sen biziň aramyzda girip bilen ok? Näme üçin oturup gepleşip bilen ok? Özüm sagadyny gününi aýdýan, men şoň duum gepleşip edip YouTube'da başga da geljek aktivistlere, başga da geljek seniň tapawdy ýok, seni gollaýan, seniň mollalaryň bar töweleme. Allah'ım dogry aýdýan, Allah'ım dogry aýdýan diýip. Bir tank deste Baron Nura Ahun bilen Serdar Ahun'un eline diýe tankal suw dök diýipsiň da. Seniň bar kellen işeşi bir adam gollasa derrew Ahun ýerine goýýan. Seniň hem mollalaryň bar. Sen hem şolaň Ahuny bolmaly, şeýlemi? Getir sen hem mollalaryň, getir. Tapawdy ýok. Indi bolanyna görä konkretne halkyň gözüniň öňünde diskussiýa geçirelik. Göreli haýsynyň pikiri ýokary, haýsynyň pikiri pes. Tapawdy ýok lüboy temada. Indi ýoňa geýsiýasatda düşünem doktukda, düşünşem doktukda. Indi dünkü aýdan ýalanlaryňa da jogap berersiň ýöne. Dünkü aktivistler bar, atlaryny agzap geçdiň hemmesini. Şularyň öňünde çykyp jogap berersiň indi. Şularyň öňünde. Indi. Şatda gün watar ýurtlaryň yaramazlygyny aýtmak bolanokmuş, gadaganmyş. 33-nji mundunda ýazypdyr watandaşlar. Aýdypdyr. Şatda gün watar ýurtlaryny tankit etmek bolanokmuş. Şuny içinde ýekece tutnama orkaşan bolanok diýen ýerimiz barada. Adwokatym şu açan edýär. Gün watar tankit etmek bolmayan bolsa, birinjiden bir de şulara atkaz gelmez. Haýwan. Saňa haýwan diýjek bagışlap bolýan. Töhmet atandyň üçin. Biram gidip biz Warşawada protestler geçirmezdik. Gidip Warşawada geçiren ýerimiz, birinji geçiren ýerimiz meýdanda bolsa, soňkulumyz ikisem OBSE halkara gurama, Ýewropaň guramasy. Rossiýanky däl. Sen gitdanym memorialyň ýapyldy, üniversite memorialy halkara gurama ýapyldy. Memorial. Rossiýa ýapdy şonu. Adam hukuklaryny gözleýän guramany ýapdy. Iňolmany şonu çykyp aýdardyň. Efirlerde, başga ýerlerde birnäçe ýerde aýdardyň. Iňolmany çykardyň danym. Şular ýaly insan hukuklaryny gözleýän guramanyň Rossiýanyň döwletiniň ýapmagyny gollamak diýerdiň jurnalist bolsaň. Jurnalist bolsaň. Sen adam hukuklary barda sen derdiň hem dälsen ki. Sen gidýäňde ýene de şu gün watar Ýewropa, özüňe mä Çekiýada otursun. Bar gidon Rossiýada ýaşa olur ýaly saňa o nemetmeýän döwlet bolsa, olur ýaly ýalňyşlyk görmeýän döwlet bolsa. Ýok, nämemişin Rossiýanyň demokratiýa diýip bir derdi ýokmuş. Tagamul diktatormuş. Şoň üçin oňa hiç zat diýmek gerekkämiş. Ýöne gün wataryň şolar ýa derdi barmyş. Şoň üçin günäkärmiş gün watar. Allah'ım radyň kellesiniň logosynyň işleýäni. Allah'ım radyň. Onuň derdi barmyş. Gün wataryň demokratiýa, adam hukuklary söýzatlyk diýip derdi barmyş. Şoň üçin gün watar günäkärmiş şu zatlarda. Ýöne Rossiýanyň tagamul derdi ýokmuş. Senin geosiýasatyň bilenem, senin özüň bilenem indi biz içkin tanışdyk. Indi şu zatlar barada geçkäçe bir zat aýtjak watandaşlar. Bir wagtlar mundan bir kilon Rowşan Kılıç diýip Oýan Türkmen kanalynyň ýeti şu namatlap öz arasyndaky gepleşigi efire çykardy we şo adam Allah'ım Rahim Demokratik Türkmen Geňeşiniň hem dagamagyna sebäp boldy şol gepleşigi bilen. Demokratik Türkmen Geňeşi ondan soň dagady watandaş men size aýdyn. Ine onu bilmiş olun. Çünkü o gepleşim üstü bilen şo taýda Geňeşiň içinde
şol ady agdalan şahslar bilen Allah muradyň arasyna sowukluk girdi. Olar Allah murady 2 ay uzaklaşdyrma karary aldylar. Hatda men şo taýda da Allah muradyň hukugyny gözledim. Allah muradyň dilim 2 ay uzaklaşdyrmasyna garşy diýip men 1 ay teklip berdim. Muňa da Rozmurad agamyzdan bar. Rozmurad agamy kimidem şo wagt şoňa iyi çykan adamlar. Edil Allah murad Rahimfi, Murat Kurbanov bilen näme garşy, Akgöl Sapara garşy hukugyny gözledik. Hatda Muhammed Diýejem sag bolsun gollady. Ýöne näme üçindir ha ine bu hukukun biz haksızlığa garşy görüşmeýän adammyşyk, biz diktatormyşyk. Birinciden meniň prezident bolmak aladam ýok. Ýa men adalet ministri boljak aladam ýok. Baranda da şonu etjek bolup duran ýok. Meniň derdim ilki bir şunu aýralyň, ilki bir şunu bir şundan bir diýnalyň. Biziň bar derdimiz şol. Şundan diýinmek. Şundan diýinmek watandaşlar. Aktivistleriniň 90%-iniň içinler men ýüniyetlerini bilýän watandaşlar. 90% şundan diýinmek watandaşlar. Şu diýnenden soň näme etjek diýip sora berýän bolun. Diýinlik da diýen bolun. Her kim öldürmüşüm ýaşajak diýär şondan soň. Öldürmüşüm ýaşajak. Bir ay diýär men niye balyk tutmana gitjek diýär. Bir men kiçirek firma açjak diýär şoň bilen boljak diýär. Biri ýene bir zat boljak diýär. Şolaryň hiç biriniň hökümet wezipesinde, wlastta gözi ýok watandaşlar. Bular bolun iki sözünden birini, şulara häkimet bersen, şulara häkimet bersen, o sen häkimet diýeniň bara, häkimet diýeniň sen. Siziň gözüňizde şon ýaly. Häkimete geçmek, häkimete baş bolmak. Hawa ýurda bar aýsak, sen Murat Kurbanowy ýadyňa düşýärmi Allah Murat? Sen Murat Kurbanowy tankit etmediğimde ile gülkü bolýas, bolýa gülkü bolmaý gaýrat etdiğimde de dinlemedin, çykdyň ha sen çykyp aýtdyň ha şo wagtdan. Şular ýaly mene aýtjak diýdiň de. Şo wagt maňa telefonda näme diýdiň sen? Ýadyňa sal. Murat Kurbanow barsa men bar bilmeýän diýdiň. Bizi ertmeýär diýdiň. Opozisiýon toporlaryň 95%-iniň watandaşlar içinde bilemok 5% badyr ýa ýokdur. Agla öýleginiň derdi şol. O varsa men var bilmen, bu varsa men var bilmen, men var bilmejek bolsam, bulan var bilmeklerini düşünjede geçipdirler watandaşlar. Şoň üçin bular hiç kaçanam. Çünkü bular hamana baranda baýda galýan, hany estafede ýarşa gidersiň ha, birinji gelene baýda berilýär. Şoň ýaly bular hamana kimin ortu barsa şoňa berilýän ýarak özlerini alyp barýarlar. Ey, halkyň iradesi nirde? Hani halkyň ygtyýary nirde? Halk seni etjek mintäk. O sen aýrandan soň sen soň sırada başyna geçmeli zat ýok, ol dalaşgärler özlerini tanıtmaly, dalaşgärler özlerini halkyň gözünde näme iş etjeklerini, näme haýsy sferada näme hilip reformalar etjeklerini o zatlar düşündirmeli. Bu zatlar sen düşündirmän. Näme öň warana baýdak berilýän otaýdy. Öň warana post berilýänmi? Wa öň warana berilýän bolsa baran ha dur garaşyp dursaňa Türkmenistan. Bar. Baranyň bilen berilýän bolsa. Näme garaşyp oturýarsyň şu wagtda çenni? Näme üçin onu daşar urduň pasportyny alyp raýatlygyna girdiňiz? Girmeli ekeniňiz bolmanda men girjek gelýim ekeniňiz. İki raýatlygyň, iki watandaşlygyň Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça bolmaýandan bilýäňiz. Bar bilmejeňizden bilýäňiz. Siziň arkaňyzdaky gollaýan mollalaryňyzdan baranok. Çykyň barın. Seni gollamasam hele oglan bolaýyn. Seni gollamasam. Eger sen şoňa bir adam tüýşüp bilýänden görkezseň, menem seni gollamasam hele oglan bolaýyn. Ýöne baryňyz şunu üçin çykan. Akly falan toparam, söýünü floram. Senem güýmediň oturdyň ha ekranlardan bir yerlikli bir ederliýdik. İstanbul'a çağırıp getiren men näsidi. Senem Murat Kurbanow çağırıp getiren men näme üçin oturýarsyňyz diýdim. Siz diýdim, "Üniversite Türkiýe meni gorkýanmy" diýdim ha. Ýynakda diýdim men onu size. Şondan soň gelip başladyňyz İstanbul'a da. Biz watandaşlar, bizim maksadymız revolýusiýa. Şo revolýusiýa bolýança onuň aňarty bilen işimiz ýok watandaş. Onuň aňartyny men Türkmenistanyň içindäki akly ýerini intagam diktaturany gollamaýan we edilen ýalňyşlardan sapak çykaryp biljek adamlaryň bardygyny ananýan. Şolara goýmak isleýän. Hiç kim pikir etmesin, biziň derdimiz posta geçmegem däl, olam däl, bulam däl. Biz şonu şo esasy halkymyzyň hemmämize degişdi. Elbetde biz ondan soňam ýaşar da otaýdy. Ol hökümetde de ýalňyşlyklar göýberse, o adam belki çykar aýtmaly bolar käbirdatlar. Ýöne
Biz taşından sıyınap dursak bize yetik şol. Biz ýurdundan gülýar bolandygyny görsek yetik. Ha, ýokary bilimli geleysen ada bir deputatlykdan bir yer bereli işleň eger halk göwnüse, halk islese, halk meni iňolmana deputat bolýsalar, höwes bilen ýerine ýetirer. Ýöne meniň derdim ýokarlarda däl, olar ýaly wezipä. Tagam prezidentlik diýilýän dolanuş sistema men garşy. Premier minister diýilýän parlament sistema geçilmelilerini premier minister dolandırmalı. Premier minister'ın meclise gelip kasap berip durmalı. Deputatların önünden. Ondan sonra kim bolandy näme prezident? Ondan sonra kim bolandy näme? Esasy premier minister şol öz partiýasy bilen inniki saýlawda da gitjegini bilmeli. Meniň şu neçenli bir gede kaýşt eden yerim bar watandaşlar. Efirim şunun bilen näde tamamlanacak. Şu neçenli bir gede kaýşt eden yerim bar. Goýşy zatlar Allah'a murat. Gerek geldik bolumça Murat Kurbanowyň temasynda onu da dinlemedi. Şu neçenli biz şuň agzyna ýumdurjak bolamdyk. Tagam kimin anar ho? Şu Allah'a murat Rahimpiň agzyny ýumdurup bolýanyny kimin anar? Kimin anar? Hiçimden ananmaýar. Çünkü ol tagam şu neçenli içinde bardady çıkardı oturdu, aýtdy oturdu. Şu neçenli näçe tanyk gün watara, näde atlar çıkardı. Han men şunun için çıkış etdim şu arada. Bolmasa gün watarmy sen derdin. Türkmenistan ýatyr, boldy düzeltdik Türkmenistana we gün watar düzeldim onu. Näme deldin? Bar kellesiniň işleşi dan ha şu. Özüne de jurnalist diýe sen salab ýoldan tapawdyň ýok, sen propagandistsen. Bundan meýlegem efirlerine çykanda sen jurnalist diýmesen, aktivistam diýmesen, aktivistam bolup bilmeýän sen. Sen diňe propagandist bolup bilýän. Sen adyň propagandist. Miral Garownyň Gülýay Wasya diýýäni dogry, sen Gülýay Wasya, o sen nemäňden? Gülýay Wasya, jurnalist dälsen. Inni efiriň mahirine bir çağırış etjek. Erkek bolýan bolsaň, sen aýdan sözüňde dur, mertçe durdanym inni meniň çağırşym gulak assanym Zoom'u gönü aýlyma çağırýan. Gelip bilseň, gelip bilersiň, gelip bilmeseň seniň bigaýratlygyň, seniň namartlygyň we şu efiriňde aýdan zatlaryň barynyň ýalanlygy. Şo taýda da beýlek aktivistler bolar. Sana soraw berer, reglament bolar. Şo taýda isteseň sen birini taýlap bilersiň, tapad ýok. Moderator hükmünde. Moderator her kime 3 minut mu, 4 minut mu, 5 minut mu beriler. Şo wagtyň içinde sen görlersiň, aýdyp bolar reglament diýner beýleke geçer. Gel diskussiýa edelik. Özüňe göwnüň etýän bolsa, gel. Näme üçin şunu içinde gelmedin ya? Özüňe göwnüň etmedimi? Aýdyp geçdiň öz efirinde de. Özüne göwnüň etýänler diýdiň. Eger sırta arasa bolsa diýdiň, näme üçin sen sırtyň arasa bolsa, gel. Senin aýdan sözleriňden, senin aýdan gepleşikleriňden bir diskussiýa geçirelik. Biziň aktivistlerimiň bar, şu ýekaja adamdan çekinýän ýer bolsa da, sen bolu şu opozisiýon toparlaryň içinde mesele ýok. Biz Türkmenistan hökümetine çağırş edýär, özüňize göwnüň etýän bolsa gelin diskussiýa geçirelik. Sen kim aýansyň? Sen kim? Sen kim? Biz senden näme üçin gaçaly? Sen olar ýaly akylly düşünjeli bolýan bolsaň, gene bolýan bolsaň, göwnüň etýän bolsa, gelersin oturursun karşımızda, bizden herimiz soru verir, senin verersin. Sen soruňyzda biz jogap berer. Vatandaşlar, onun niyeti var, men size bir daha aýdaýyn. Türkmeniň bir sözü var, näme diýe, üzüm ýemek däl, bagwany urmak diýer. Onun derdi üzüm ýemek däl vatandaşlar, bagwany urmak. Munun derdi. Men saýdaýyn. Demokratiýa diýen bolup, ünsörkörün gepleşiginde de aslında onu demokratiýa ünsörendir. Demokratiýa diýen bolup, aslında onu demokratiýa bahanasy bilen dagatmak. Çünkü şeýdip dagatyp bilýän, başga türlü näde dagatyp biljek. Dagan diýseň gün, dagan diýseň dagan. Awo adamlaryň elini sowatmaly şeýdip, ile gülkü bolmaly, bu efirler gören adamlar näme diýmeli bu efir gören adamlar? Bu efir gören adamlar, bunun ikisine ama barynyň derdi bir bolyn, birleri bilen oňşanyp, nämeden ok diýdirmeli, gülkü bolmaly hawa. Öz aramyzda hamen näçe wagt bäri şuň bilen düşünşek bolup, 6-njy oktýabr vatandaşlar, onun öňünma, ýöne
Bu hasam Rossiya Ukraina uruşu başlandan soň güýjedi. Şeňizmi? Yani ine men bular ýaly videolarym uğratýan. Özüne de uğratýan. Hani Rossiýanyň yalan propagandalary wa bulara ma görkezip haýyn maksat dek düýünjek men size şunu görkezeň. Özüne de uğratdym şonu. Dünkü nemede de maňa diýär, biram Şatlyk Şehif meselesine geleýin-de. Şatlyk Şehifiň Allaham Rahim görkezme beripdir, pulum töläpdir diýip aýda arkaýyn men şonu özüme tasdiklaýyn diýän. Şurada da ýazylyp dur watandaşlar. Bu hakykatdan hem şeýle. Menem onu diýdim, onu goý halkyň özü karar bersin diýdim. Siz öwrenşe nä diýdim, bolmanam halkyň adyndan gepläp karar bermäge diýdim. Aktivistler dagatça köp berenem Şatlyk Şehif bolan soň şoňa deňeşdirilýär. Düşünýäňizmi? Şatlyk Şehifiň agendi diýilen o. Aktivistler dagatmak niýetli hereket eden üçin diýilýär. Menem onu diýdim, goý halkyň özü karar bersin. Ondan soň men bu taýda gepleşimde aktivistlerden diýdim. Arada Şatlyk Şehif bir aktivist diýdi, çoğa gelipdir diýdi. Men aktivist diýdim. Birdenke Allaham Rahim jurnalistiň danym sen özüňe çekaýdyňlar ýony. Sen aktivistmi näme? Sen aktivistmisin? Näme üçin aktivist bolsaň iklimlerden tapawutlukda bir iş alyp baraň owunny. Olaram YouTube'da otyr, sen hem YouTube'da otyrsyň. Yani aktivist bolsaň aktivist ýaly hereket et. Jurnalist bolsaň jurnalist ýaly hereket et. Danym neutral näser etmäni uran. Jurnalist Allaham Rahim lideretin gelen odur. Bolmasa meniň gözümde propagandist sen. Başka hiç kimem däl. Inni şu bir öňündäki videony görkezjekdim da size. Men özüne şunam diýdim, paýlaşyň diýdim özüne. Näme üçin siz onu paýlaşaň zok diýdim. Bir nemede ýa-da bir mut. Biram özüniň maňa diýär-de ýurdun içinde etmeli zat diýilende men 2000-nji ýylda gitdim. Türkmenistana meni salmadylar, baryp gaýtdym diýär-de. Azatlyň habarçysy bolsaň, azakän arkasynda hökümetler duran üçin kän degülen Türkmenistanlar. Sen jurnalist sypaty bilen dälänim mara, aktivist sypaty bilen gitjek bolup görsen Türkmenistana. Aktivist sypaty bilen. Awajy bir wagtda jurnalistiň hakykatdan hem Azatlyk radiosynyň jurnalisti bolup, şol sypat bilen Türkmenistana gitdim. Maňa hiç etmediler, gorkdular, näme etdiler diýär. Türkmenistanyň içinde sultanaçylygy da ýaşap ýörüm o seretden. Ya da oňa meňzeş beýlik nemeler, habarçylar gezip bir habar urady otyrany. Garaz açana ýerdim kämaýyn ony. Näme üçin siz diýdim şular ýalak Rossiýanyň ýalňyşlary barada hiç zatlar paýlaşan zok diýip men oňa video uratdym. Olam Ukrainadan giden Ukrainadan uçtan soň Gruziýa giden bir watandaş Rossiýa telekanalyna interwiu berýär. Onuň Rossiýa kanaly hamana kösenip beren ýala edip çykarýar telewiziýa. Soňra muň özi, şo gyzyň özi beýanat ýaýratmaly bolýar. Meniň olar ýalak videom ýok, men olar ýaly çykyş etmedim. Men adaty nemeler gurrun berdim, ýöne o taýlary kesip aýrypdyrlar danym, içinden bölüp alyp hamana nemeden Ukraina uruş sebäpligini Gruziýaga geçdim, o taýda da kösenip beren ýaly bir video çykarýar. Rossiýa telekanaly diýär şunam. Neme? Dowlet telekanaly. Näme üçin şu zatlar barda sen jurnalist bolsaň çykyş eden ok? Näme üçin bir sanak bir giden men tab bu arada da men arada etjekdim. Nesip bolsa indi senin barmak basmayan, senin jurnalistikan sen başarmanyň üçin de şu jurnalistikany senin elinden alıp men ödüm etmek için etip bolsan. Sen jurnalist däl, sen propagandistsen. Jurnalist bolsaň iki tarafa denk teretmeli ýa-da aýtdym. Şuň üçin ýekaje videom barmy YouTube kanalyňda? Rossiýa barada bir video çykyş eden ýeriň barmy? Ýok, o maňa eýdidi, ýok, maňa beýdidi. Niýe altan man çykar bilýän? Sen jurnalist bolsaň şonam çykar bir tane. Bir tane. Rossiýanyň ýalňyşlary, içindäki bolýan o oligarklar basmalary, olar barada bir giden videolar bar, materiallar bar. Şol adamlaryň watanym üçin diýip basylyp otyr. Amerika gidip bilýär, gitmän.
Men öz watanymda ýaşajak, öz watanymda basylýanam bolsam, penidem türmede otyrlar şolar. Anhana walno otyr. Yan yakynna bardy. Sen şunu için şular yazatlar hiç ne öz kanalında koymadın. İnnem biz sana diye solun men Russian ögüm o hiç açanam diye. Russian ögüm ok sen. Onu direkt kritika adam eden o. Biz bilyas ögün karşısında ne boljuny. Senem gelýändenim iminne çata gelip bizim çatmada gelip Ýewropanyň o bir sanak nämemiş Parijde bolan protesti bizi atyp bir nämämede sokan bolup bizi gyzyklymy şu wady Ýewropanyň içindäki Fransadaky bolan waka. Yani gyzyklymy diýenim daşky geosiýasy. Sen bilip otursun sen şu videonu atsan häzir aktivistlaryň aryna atsan ama sen bilip otursun. Sen bir kellem psikologu görkezok sen jurnalistden bolýan bu tarapy görkezok ok diňe bu tarapy görkezip görsün diýip sen üstüňe düşüldi şoň üçin. Şoň üçin düşüldi şo taýda. Näme üçin men teň tarapyny çalaýyn olsaň? Sen ýalak neytralny däl adamyň näme üçin men tarapyny çalaýyn men? Sen neytralny däl sen. Neytralny adam diýeniň jurnalist bolsa neytralny bolmaly. Sen çünkü aktivistin bir maksady var. Propagandistin bir maksady var. Ýöne jurnalistin bar maksady hakykatlar açmak bolmaly. Şuň üçin sen ýekeji ýalňyşam açan ok. Jurnalist Allah murat tumok. Allah murat ana saňa gelişek söz şo. O. Sen özüňçe jurnalistran bolýan sen. Jurnalist dälsen, sen propagandist. Edil şu Salavyovdan tapagyň ýok suratdaky Salavyovdan. Salavyov hem edil sen edip oturan oyunu oynap otyr. Diňe şolar ýalak gepleşikler alyp barýar. Kritikadan gorkun namart bolsun. Senin gorkun, senin tankydyňdan gorkun namart bolsun. Indi bundan öýlek 70 tane çıkar videonu. Bundan öýlek biz bardy. Hiç mesele ýok. Ýöne senin hem hakiki özüňi adamlara ine görkezmeli wagty geldi. Senemin ha eger şu Zoom'a gelip bilmesen, şu çağırışa gelip bilmesen, sen bigaýratsyň. Senin bar sözleriň yalan bolýandyr. Çünkü söz azatlygyň üçin ölmäne de taýýar. O men senin bilen pikiriňe oňşamak, ýöne men senin söz azatlygyň üçin ölmäne de taýýar diýip bilmeli. O dünürüňlere meden bolýan. Sen söz azatlygyň aly biljek ama welingden tuwalma eşeňe ol gidip barakat jaňa jyňyrda ýara edi şondan tapadyň ýok sen. Bir adym ätsen sen jyňyrdap otursaň sen. Bir adym ätsen sen jyňyrdap dursaň sen. Sen kim söz azatlygyň kesip bilsen aýtaň. Gel erkek bolsaň gel siýasat temasyna lüboy temaňda da gel aktivistler bilen sen çağırış edýän. Çık karşyma danim şuna çenen ha suud etdim men sana. 6-njy akçarda da çağırış edip durun gel Zoom'a diýip. Gel şonu men efire goýjak. Ýeke jerini kesjek gel. Ýok. Gönü aýlym diýsen gönü aýlyma da çykjak. Mesele ýok. Neyse vatandaşlar, sağlygyňyz hemmäňize aýtjak atlam şulardan ibaret. Aýdyň soňunda ýetiriň mollalary. Allah muradyň mollalary. Ketkudaňyza ýetiriň ketkudaňyza. Allah murad ägem döwretdiň, ägem döwretdiň diýenler ýetiriň soňa. Siz çağırýa bulardy. Özüne goýun etýänler çağırýa diýip, senem özüňe goýun etýän bolsaň gel geýsiýasat. Biriň bar derdimizem geýsiýasat, sen bilen oňuşmadyk ýerimiz esasy ýerem şol. Onun içerki temalarda bile efir edişdik, aýdyşdyk. Sag bol minnetdar olaňa şuna çenli. Ýöne şuna çenli Allah murat Nur Muhammed adam etdi diýilen çykyşlar bar da. Allah muradyň aýanyň bir kän aýanyň ýalňyş am şeýtmäý, beýtmäý diýen ýerlerimiz kän boldy. Ýöne sen arkaňda da durduk biz ýeri gelende demokratik Türkmen geňeşiň içinde. Sen iki aý uzaklaşdyrmak diýilende ýok, men bir aý diýip orta teklip atdym. Ýöne sen bu zatlaryny bilmeýän, awa senem gelip maňa heleýal sözler aýtdyň. Awa menem seni uçkurumçyda deňemedim. Dogry. Çünkü senem erkek adama heleý diýip oturmagyň nämedin bilmeýän bolsaň gitdi öwren. Eger senem bir zat diýen bolsaň senem garşylygynda eşdersiň. Sen birinji şo gepleşikde çatyň içinde de maňa heleýal görümler etdiň. Sen näme şu wagt heleýalyn ha? Sen arkaňda durup bir giden işler edildi. Sen arkaňda da durulýar yer gelende. Hemmäňizem biz aktivistler ulanýaňyz, awa meşhurluk kazanýaňyz, iň soňunda da üstümize sıçýaňyz. Gördük, şoň üçin men ýaşlar ananýan, taşarutdak opozisiýon toparlaryň hiç näde ananmak watandaşlar, opozisiýon garrylaryna hiç näde ananmak. Ýaşlanmadan ananýan watandaşlar. Mundan beýlegem ne jurnalist Allah murady, awa ne
aklym topory, ne gelli käridi, ne eýleksi, ne beýleksi. Şoň içinden bir Muhammed diýejagymda aza kana hormadym bar. Onu men aýdaýyn. Muhammed diýejagymyň hakykatdan ham başardygyndan ılımly syýasat aljak bolýar-da, ılımly syýasat alyp barjak bolýar-da her kim bilen. Ilımly bolanla mülakatly. Ha çıkıp 2 gün dost bolup, 3-nji gün çok chatda şunu ýazdyň diýip namatlap, hele ýalak bolup çıkıp öz araňdaky zatlar ekrana berip oturan namatlar bilen men ýol ýöremeýänem. Bular bilen men işimem bolmaýar mundan öýler. Sizem biliň watandaşlar, emmeňizde köp sag bolun, dinläniňiz üçin minnetdar. Salykda görüşelim. Meniň adwokatym jaňa tur gitmesem bolanok. Sag bolun.